aýarlanýarlar ýöne bähteşiňizde gatnaşyk inne kaýdymçy näil çykyşar derkä. Gelin göreliň. Assalamu alaykum hormatly halepalar. Men Mar vilayatynyň Ýöletine Tiranyň Mamatay dähämeleşiniň ýaşaýçysy Hemdem Agmrat. Men şu mukamlara Tirana bähteşige Matumulat tamyzyň puganyny mar diýen aýdymy getirdim. Şeýlegem ýar diýen söýüp aýdymy getirdim. Eger mümkin bolsa şu ýerde ýerine tirip. Başlangyny mehriban eýleşler bizi size ýeni bir ýola ýatladýar. Biziň bähleşigimizde durly künjeklerimizden, durly welayetlerimizden, etraplarymızdan aýdym aýtmagy, öwüsçüň ýaşlar saýlama tapyrmazdan geçdilerini biziň Mar welaýatynyň gelen aýdymçymyzym sizden geljek SMS testlerini garaşýar, sizin golagyňyza garaşýar. Başlaýyn. Atam saňa ardım aýsam Atam saňa ardım aýsam meniň otly puganym hiç tükenmez kışta yatan arşa degen bolsan men neyleyin kolum bağlı yüreğimde yüzümün dağlı oh.
Qara taşlan oynayar Yasimali yar yar Sinlap gözüm duymaya Yar cemali yar yar Ey gözleri piyala Cümle çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar yar Ey gözleri piyala Cümle çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar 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 Kara taşlan oynar şemala Kara taşlan oynayar Yasimali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Kara taşlan oynayar Yasimali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Men özüm ki hata et Özüm men ki hata et Ömür dertten halas et Men bimar yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar yar Ey gözleri piyala Cümme çumur hıyala Düşmüğüme bu hala Kim güneli yar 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 Kara taşlan oynar şemala Kara taşlan oynayar Yasimali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Kara taşlan oynayar Yasimali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Silap gözüm doymayar Yar cemali yar yar Mehriban eyleşler, hormatly eminlerimiz, ine Ağamradın yerine yetirip beren aydımlarını dinledik. Hemmemiz bilelikde siz eminler katı üns bilen dinlediniz öde. Nähil baha berersiniz Ağamradın aydan aydımlarına? İlkinci aydımından başlayalım. Çar Halifa. Umuman Ağamrad ilkinci aydımını Pağanım var diyen aydım ayttım da umuman aydışın gowy barmaly yerle yetmeli yerlerine barmaly aýlawlaryny töweleme gowy barýan öden ýat Halipa Sergezan menni haw ol ýar için Sergezan menni öden ýat Halipa şonu san artda ýöne töweleme kemi ýok. İkinji aýdymyňam ýar diýen aýdymyňam mene dogrusyny aýtsam gowy berdim. Bundan meýlegem üstünlük bardy diýen. Derniyat Halifa? Menem şu Ağamradın aydım aydış kuyunu kovurdum tuvalama. Salar sarık var ha? Ağamrad salar sarık oluna tuvalama Pağanım var diyen aydım sanadı. Şu Sergezan menem diyen aydımın heňine tuvalama gowy yerine yetirdi. Sonra yar diyen aydımam aytdı, öl bolşuzu, öl başına bir hili eýýäm estrada geçip, sesini bir hili edip ütgödüp, gowy yerine yetirdi da. Emin agzalarymyz öwdüler de Ağamrady. Menem goşulýan odan sesi var. Şu salar tark ýoluny gowy ýöredi bilýär, aydymlar bilen
Elbette estrada aydymyna şol ol aydymlardan soň geçmek kynragam bolýar. O ýöne bir saňa nesihatym berjek näme maslahatym soňky şol estrada aydymny edil birawar ýetirip bilmediň-de meň öz pikirimde. Şoň üçin şol soňky aydymyny şolar ýaly aydymlar köpräk aýtmaly. Öz şol aýtjak aydymyň perde belentliginem dogry saýlamaly. Adyrak ýokurda aýdylýan ýerler saňa kynlyk bilen düşenýärler. Sen dem alış ukybyň ören gowy, bolam şol halk aydymlarda gowy bildirýär. Şonam şu estrada aydymda ulanmaly, şonu başarmaly. Kalan zaten näme? Geljekde üstünlük arzu etýän. Köp sağ olun halepalar, doğru bellikler ettiler, gowy maslahatlar aýtdylar.